Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýurdumyzyň oba hojalyk pudagyny barha kämilleşdirip, ilatymyzy ýylyň ähli paslynda ter gök önümler bilen üpjün edip, ak bazarlarymyzda haryt bolçulygyny döretmek baradaky tabşyryklaryndan ugur alýan Mary welaýatynyň Wekilbazar etrabynyň Gökje geňeşliginiň zähmetsöýer ekerançylary netijeli işleri alyp barýarlar. Ýokary hilli gök önümleň bitginli we bol hasylyny ýetişdirmek maksady bilen gurlan ýyladyşhanalarda ekerançylygyň yhlasly zähmeti arkaly bolgar burjunyň we badamjan ýaly gök önümleň bol hasyly ýetişdirilýär. Öz işlerinde ýeterlik tejribe toplan bu ekerançylar gök ekinlerine agrotehnika çärelerini dogry geçirmek, arassaçylyk we abadançylyk işlerini döwrüň talabyna laýyk alyp barmak, zyýankeşlere garşy göreş işlerini yzygiderli geçirip, önümleň möçberlerini ýylyň-ýylyna artdyrýarlar. Olar Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy atly şanly ýylymyzyň her bir gününi zähmet üstünliklerine beslemekligi maksat edinip, häzirki wagtda yhlasly we tutanýerli zähmet çekýärler. Hormatly Prezidentimiziň önüm öndürijilere gök-bakja önümleri ýetişdirmek üçin tehnika, tohum, suw, dökün babatynda berýän kömek-gollawlary ekerançylaryň gök we bakja ekinleri ýetişdirmäge bolan yhlaslaryny hasam artdyrýar. Ekerançylar öz döwrebap ýyladyşhanalarynda ýetişdirýän gök önümlerini terligi bilen ak bazarlara ugradýarlar. Ilatymyz tarapyndan uly isleg bildirilýän bu gök önümler ýokary hilli we elýeterliligi bilen tapawutlanýar. Gözüňi dokundyrýan bu önümleň bereketli bol hasylyny synlamaga, şeýle-de ekerançylaryň çekýän zähmeti, olaryň oba hojalyk pudagyndaky baý tejribesi bilen tanyş bolmaga Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň Mary welaýat, etrap, şäher komitetleriniň işgärleri yzygiderli gelýärler. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň oba hojalyk pudagyny ösdürmekde amala aşyrýan işlerini oba zähmetkeşleriniň arasynda wagyz-nesihat etmekde mynasyp işleri alyp barýarlar. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe joşgunly zähmet çekýän ussat ekerançylar ak bazarlarymyzda bereket bolçulygyny döredip, halkymyzy bagtyýar durmuşda ýaşadýan Arkadagly Gahryman Serdarymyza hoşallyklaryny beýan edýärler.